Gezelerka. Gelipdirler. Salam halypa. Gowy ýagdaýlar. Halypa sylap geleniňiz üçin ilki bilen sag boluň. Ynha ýigitler bolup, siziň iň tanymal aýdymyňyzy täzeden jan berip ýerine ýetirdik. Siz nähili gördüňiz? Diňledim Amalia. Näme barmy bir aýt her kim özüçe. Men Amaliaňkynam diňledim gowy bolupdyr. Begendim hawa. Öz başyna öwüşgin beripdir-de täze öwüşgin. Aýdym aýdylsa gowy-da. Hawa, ýaşasa gowy. Ýaşasa gowy. Aýdymyň eýesinden aýdymyny eşitmek başga lezzet. Başga duýgy. Halypa eger mümkin bolsa. Şu gün agşam baraýynmy? Gül jemalyň göreýinmi? Eger agam gol salsa, şirin janym bereýinmi? Şu gün agşam baraýyn diýdi, Garaja gülüm göreýin diýdi. Gör gara gözümi göresim gelip dur-a, Bilýä daşyňdan gelesim gelip dur-a. Saýladym seni görküň kemi ýok diýýä ilk başdan. Göreni bäri çykaryp bilenokmyş ol huşdan. Şu gün agşam baraýyn diýdi. Bolýa diýen berekella özüňe şişläpsiňiz-a gowy bolupdyr täze nöwüşiňi beripsiňiz-a gowy. Menä bolýa diýen oglan bolsaň arkaňa kakardym oglan. Abraý getiren aýdym bolsun türkmen toýlaryna ýaňlanyp dursun. Ýürek edip gelnejem kiň maňa ynanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýan. Allajan alny bagty açyk bolun jigimine. Ýa çagalygymdan bäri halypa çagalygymyň legendasy şu günki günüň Allajan elmydama şu derejäňizde mundanam beýik derejelere ýetmegiňi arzuw edýän. Ýekeje sorag sorajak halypa. Ak ýürekden aýt ýöne. Gelnejemden gorkýaňmy? Sylaýan. Allah. Bravo! El çarpýar. Hajy halypa beý diýen bolsa znaçit bizä onda gorkýandyrys menä boýun alýan. Guwanç aga sen näme üçin howwa diýýäň gelnejem? Agam gelnejemden gorkýaňmy dogryňy aýt. Gorkamok. Halypa Allajan janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, elmydama şu maşgalaň başy bol, hiç haçan undulma, türkmen halky üçin agam hemişelik hajy bol, başyň dik bolsun agam, döwletli ojagyňa diňe toý diýip geleli. Siz bu dagda azaşdyňyzmy? Hä? Öz muşdaklary üçin sowuga seretmän, dagyň çür depesine Seretmän, şuň ýaly azap işini edýärler klip. Nesip bolsa ýakyn günlerde. Näçe gradus aýdyp goýber daýym. Daýym diýen dagyň çür depesinde. Minus 5 mi, 4 mi, 10 mi? 15 ýigrimem bardyr. Gaýrat et aýlar. Şowly bolsun, şeýle azabyň ýerine düşdüler. Udaçi. Öýüme gelýärsiň indi sýomkalara gelip başlady. Rubrika Zenan maşgala playstation bermek bilen dowam edýäs. Häzir kime berilýänini görersiňiz. Biz bäri Rustem şefiň ýerine geldik. Şef bagyşlarsyň sýomkaňy bölýäs. Onda-da sowgat birinji ýerde şeý diýen bolmaly. Gitdik onda. Gep gybat, bulaň iýmiti. Dilleri ýitiden ýiti gürletseň siz bet men erbeti görkezer wah kim boş kim beti. Bular hiç hili habary ýok. Gijä galma hemme zat asypdyr. Şef salowmalikim. Bagyşlarsyňyz sýomkaňyzam bölýäs welin. Mähriban bajymy gutlamaga geldik. Instagramda aýdymy 3 milliona ýetipdir. Bulam zenan maşgala PlayStation bermek bir hile diýilýär welin. Aslynda gaty aňyrdan bek güýçli bolmaly. Öňe öýüme gelýärsiň indi sýomkalara gelip başlady. Ýok, ýok, ýok. Gowy görýär, bilýär. Has bilýän adam ugradýandyr-da. Näme sorag berdim näme? Bir gyzlara bir täjik geler şokolad geler. Üns berme. Öýde boş wagtym. Siz bölmäli dowam ediň. Gitdik. Işiňiz ileri. Wagtynda geldiň. Sag boluň. Täze oýun tapdyk. Indi Aýşat gören däldir diýip umyt edýän. Häzir oýun oýnaýas. Stoluň üstündäki duran zatlardan bir-birden aýyrýas, hä? Iň soňunda näme galjagyny men bilýän-de. Näme galýar? Aýtjak. Entek sen birinji gözüňi ýumýaň. Menä näme galjagyny ýazýan. Gözüňi ýum-da, men ýazjak bäri. Çesno bolýan, gowja gözüňi ýum. Aýşat ýazmadyň gerek? Iň soňunda görersiň, ana ejeň şaýat. Açaýyn, açaý. Üç üç daýy çykdy, alaýyn hiç bolmaz. Tak, indi neme diýýäs? Bir-birden meselem aýdaly. Şem, arça. Haýsy bolsa birini aýyrmaly. Haýsyny aýyrýas? Arça. Arçany, arçany aýyrdyk. Sen saýlaýaň indi. Ikini saýlaýaň, ikiden birini aýyrmaly. Skoç ýa-da çemçe. Skoç ýa-da çemçe, e, çemçe da. Indi menmi? Sagat ýa-da pult? Sagat. Mi ýok. Pult. Indi gezek beýtmek bolanokdyr aşa. Eşitdiňmi? Oýun düzgüni bar. Indi menmi? Hawa. Kinder ýa-da skoç? Indi men etmeli. Näme? Men etmeli. Ha, bolan. Skoç ýa-da sagat. Skoç ýa-da sagat. Dur dur dur. Skoç. Indi menmi? Indi men. Kinder ýa-da sagat. Kinder. Kinder. Indi sen. Sagat ýa-da şem. Sagat. Ýazmadyň Aýşa. Utdummy? Utamok. Bildim men, el bilýän diýdim-ä. Sen görmeýärmi? Şem. Däl, utmak däl. Gep utmakda däl. Nädip bildim men? Şunça zatlaryň içinde. Bilýäň nädip bilenimi? Ýok. Bileňokmy? Siz bilýäňizmi? Pikirleriňizi kommentariýa ýazyň. Dur-da. Pikirleriňizi kommentariýa ýazýas. Tomaşaçylarymyz bilsin. Boldy. Soň maňa aýdaý. Soň bolýar. Bilseler saňa görkezerin indi şu Ýok, bildi diýip. bilseler däl. Häzir şu gutarýar indi maňa aýtýaň sen. Azap söz aýtjak. Häzir bir zat aýtsam öwünýä diýip başlarlar. Dogry dälmi kaka? Ýöne sagat 2 bolup geçdi bu gezek. Howlugam saçym makiýažym özüm edip gitdim ýöne owadanlyga seret. Gündiz. Gowja. Sen men dünýä bilýän.